Ýeke ýatmaga Bedew atly demir don Ýunus diý ogluň ýok bile gitmäge gyzyň ýokdur seň ýasyňy tutmaga. Kararym ýok sensiz ýeke ýatmaga bedew atly demir donly ker ogly. Bu namany aýdanda perizatdan Göroglynyň göwni hoş bolup çykdy gaýdyberdi. Şo gelşine 40 ýigidiň ýanyna gelse ýigitler Göroglynyň bu galandar diwana sypatyny görüp, Heý, heý, Görogly aga näme boldy? Bir alaşa gitdi diýip beýdip diwana bolubermek bolýa maňa gyratyň giden bolsa at kän-ä däli mejnun barana diýdi. Howaly gyr barana. Sapar Göz aýtdy, biziň Bozdumanam dur-a, näme beýdip agyry? Şo wagt Görogly aýtdy, Eý, ýigitler, at bilen atyň, är bilen äriň parhy asman bilen ýer ýalak bolýar. Heý, gyratyňam bir belli bahasy bolarmy diýip, ýüzün aşak salyp çykdy gaýdyberdi, 40 ýigidem Göroglyň yzyna düşüp gelýär. Görogly aýtdy, Ýigitler, meň yzyma düşüp gelip oturmaň. Meni tenha gelip aldap, al salyp gitdiler, menem tenha baryp özüm alyp gaýdýan. Siz meň yzyma düşmäň, men özüm gidýän. Size jogap diýdi, ýigitler yzyna aýlandy, Sapar Gözi aýtdy, Eý, siziň aňyňyz ýok. Göroglynyň ýalanyna, çynyna düşünip bilmersiňiz siz. Size jogap diýen bolup goýberdi, häzir bi Görogly diýen adama maňa hiç zadam bolmaýar, Huda tarapyn 120 ýaş berlen munuň atyna, itine, pişigine. Ölümem ýok. Ol şu 120 ýaşyny ýaşap gutarýança jyga sala amyr ýüzünden bitin bolup çykaýar şu adam. Aýt aýt bize meňzeş maňlaý garany aýt haýsy ýerde haýsy Görogly ölmeýär yzyna gelýär ýöne ýigitler gelensoň size azar ýamandan berýär meni tenha goýberdiňiz ýekeje özüm goýberdiňiz sizdenem ýoldaş bolýamy sizdenem jora bolýamy dost ýar bolýamy diýip ýalan her oturyşykda iýen aşyny burnuňyzdan getirýär diýip. Şuň yzyndan bile ölýänem bolsak gideliň diýip, ýene yzyna aýlanyp bardylar. O ýigitler size jogap berdi Mämen aga, yzyňyza gidiberiň. Äý, ýa seň jogap berşiňe-hä ynam ýok. Seniň ataňa, babaňa hyzmat etdim-me diýip, Sapar sorady. Jogap berende beýdip adama jogap bermeýär diýip. Jogap beren wagtynda bir saz bilen, söhbet bilen, nama bilen, aýdym bilen jogap berýär diý. Atam Jygaly bege hyzmat etdim, dädem Ady bege hyzmat etdim. Sen beýdip diýdip, baryň siz gaýdyberiň jogap diý, gaýdanyň bilen biz gaýtmaýas, sen öli ýeriňde öli, diri ýeriňde diri, biz seň bilen bile gidýäs diý. Al onda ýigitler men size halys Alla jogap bererin. Halys Alla jogap beren bolsam nama bilen, saz bilen jogap bererdim. Aý oň galak bolsa men atam Jygaly begiň öwüt-nesihatlaryndan size aýdyp bereýin diýip, ýigitlerine garap, Men size öwüt bereýin, ýurdy terk ediji bolmaň. Özüňden egsik namardyň gullugyn ediji bolmaň diýip, ýigitlere garap, olara öwüt-nesihat berip, jogap berip, bäşgireme gaýtdy. Ýagşynyň ýüzem jennetdir, ony bilmek ganymatdyr. Namardyň işi minnetdir, zer berse alyjy bolmaz. Göroglyda göwüşe-wiş, myhman gelse etgin söwüş. Döwüşseň mert bilen döwşeý, namardy kowujy bolma, gaçany kowujy bolma. Ýa harow ýar, ýa harow ýarow ýar, ýa harow. Döwüşseň men bilen döwüş, namardy kowujy bolma, gaçany kowujy bolma. Bu namany tamam edenden soň indi aga indi munyň boldy diýip ýigitler yza aýlanyp gaýdyberdi, Görogly begiň tenha özi ýekäniň ýary hudadyr diýip turdy gaýdyberdi. Şo gelşine birinçe menzil ýol ýöräp, ýoluny dördüsem ol ýöräp gelen ýerinde aç, suwsuz, Görogly beg gelen ýerinde azaplar çekip aýaklary gan-gabarçak bolup maňlaýlary burçak-burçak derledi. Nirde gören Göroglynyň muň ýaly pyýadaçylyk, nirde gören Göroglynyň muň ýaly sergezdançylyk. Emma şol gelşine geliberdi, gelen ýerine öz-özüne gargynyp, öz-özüne zeýrenip gelýär. Iň bolmanda ýurduňdan çykýançaň bir at münüp gelseň bolmaýarmy ahyry? Men perizadyň aýdanyny edip ahyry. Perizadyň aýdanyny edip paýu-pyýada gaýdyp, ýurtdan çykýançaň at münüp gaýtsaň bolmaýar. Men aksakgallardan eşidýärdim, nek goç ýigide duşman bolmasa, aýaly özüne duşman bolýar diýip anyk eken şol. Munuň aýdanyny edip ahyry paýu-pyýada gaýdýançaň iň bolmanda ilden-ýurtdan çykýançaň at münüp gaýtsaň bolmaýar diýip. Öz-özüne gargynyp gelşine, şo gelşine Aral çaýynyň birýaçesinden gelip ýeten eken. Aral çaýy diýseň dolup-daşyp, şaglap akyp ýatyr. Emma Görogly munuň haýsy gapdalyndan çykan geçerini bilmäni, Azaplar çekip, eýlä ýöredi, beýlä ýöredi. Birden Gyratyň aýak yzyna göz düşärdimi? Bä, mamam bilen Gyrat şöyle gelen bolmaly. Hawa. Mama-da Gyrata jüp gamçyny uran bolmaly. Gyratam asman sary göterilen bolmaly, uçan bolmaly. Gyrat dessimde wagty, Gyrat astymda wagty. Aral çaýy dagymyň jagaş dagy maňa jykyryň salmasy ýok dagy. Bu günki gün munuň boýnuna boýun burup durşum belli. Görogly gamgyn bolup, birdenem öz-özüne göwünlik berip, Eý, däli köňlüm, melul bolma. Melullyk namadyň işidir, melullyk muhannesiň işidir. Diýip, özüne göwünlik berip, Şir Huda pirini ýada salyp, gyratyny ýat kylyp, Däli köňlüm, melul bolma, melul muhannes işidir. Janym gyrat derkar boldy, at ýigidiň gardaşydyr, At ýigidiň syrdaşydyr diýip, gyratyny ýada diýdi, bäş keleme saýdyp, gör bak näme beýle, çykarda donuň beýle. Iýmini otun bol eýle, at ýigidiň syrdaşydyr. Hey, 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 Dogan dogana penadyr, Emekdeş diwana şirin. Galha Görogly galawer eý, Dostuňy duşmanyň bilewer. Turup ýoluňny alawer, At ýigidiň syrdaşydyr. Ýa ýetire. At ýigidiň gardaşydyr, at ýigidiň syrdaşydyr. Galha Görogly galawer dostuň duşmanyň bilewer. Turup ýoluňy alawer at ýigidiň gardaşydyr, at ýigidiň syrdaşydyr. Bu namany tamam eden wagty Göroglynyň gapdalynda ak sakgally mele doly ak atly piri häzir boldy. Heý, oglum ýaman kän kösendiň-ow sen. Hany meniň gyratyma bir atlaşyp min. Meniň atyma atlaşyp min diýdi, piriniň arkasyna atlaşyp minip, Arkamdanam gaýym ýabyş, gözüňem mäkäm ýum. Gözüň aç diýençäm gözüň açmagör, oglum, eger gözüň açarsaň, gözleriňden mahrum bolarsyň diýdi. Bir şemal bolup giden ýalak boldy, Görogly beg gözüň aç, oglum diýdi, şo wagtynda Kerogly gözüni açyp, esewan etse bir beýik depäniň üstünde otyr. Şu ileri ýüzüňdäki görýän iki sany galany görýämiň, oglum, görýän. Görýän bolsaň, şu galalaryň birine Nişapur diýrler, birine Sebzewar diýerler. Galalary ikidir, patyşalary birdir, patyşasynyň adyna Balbeg diýerler. Seniň gyratyňam Nişapurda durandyr, gün batmaka derrew gyratyňa ýetiş diýip, ak pata berip, piri gözünden gaýyp boldy. Görogly oturyp haýran boldy, Alla janym, niçeme ýollary geçip bilmän gelýäkäm, Meni şunça ýollardan ötüren pirim, Aral çaýyndan geçip bilmän duran wagtym Aral çaýyndan uçuryp geçiren pirim, Aýlyk ýoly göz ýumup açat salynda ötüren pirim, Galalarynyň ikidigini bilýän pirim, Patyşasynyň birdigini bilýän pirim, Meniň atymyň Nişapurda duranynam bilýän pirim. Aý şu atyň nirde duranynam bilýändir pirim şujaga şeýnam aýdyp gidende gowy bolamaz diýen. Aý gel näme-de bolsa indi bolýa näme pirim ak pata berdi diýip pirden pata alan adam müşgili asan bolup alysy ýakyn bolup şundan gaýdyberdi şol gelşine Nişapuryň derwezesinden gün batmaka Kerogly içerik girdi Öňünden çykan adama aga salowmaleýkim diýýär, salam beren adam beýle ýüzüne aýlanyp gidiberýär. Ýene biri öňünden çykýar, aga salowmaleýkim diýýär, olam bir ýana ýüzüne aýlanyp gidýär. Allajanym bu ýurtda salam-hälek bilmeýärlermikän-eý, daşaram birneme sowugrak şu günler, birneme bir ýyly jaý tapylmazmyka bir gün dynç alyp myman bolar ýaly diýip, haýsy ýere gelip, oba çyra ýanyp duran jaý bolsa, gelip şunuň işigini kakýar, Essalawmaleýkim, Taňry myhman alýaňyzmy? Çyrany öçürip, gapyny şakyrt edip içinden ýapaýarlar. Emma Nişapura jar çekdirilen eken Göroglyň gyratyny kempir getirenden soň kimde-kim türkmen dilinde gepleýän adam bilen salamlaşsa, türkmençe gepleýän adam bilen saglyk-amanlyk soraşsa, türkmençe gepleýän adam öýüne myhman nagalasa, başy ölümli, maly talaňly diýip jar çekilen eken, şondan soň Nişapura gelip türkmençe gepleseň bolmaýan eken. Keroglyňam bu zatlardan habary ýok, nirde myhman bolup bolarka diýip şo aýlanyp ýör öňünden çykana salam berip. Bir ulakan saraýyň içinden aýdymyň sazyň owazy sesi gelip başlady. Ohho, şu ýerden-ä aýdym-sazyň sesi gelýä, özem ýaman ulakan saraý eken aýtmyň. Aýdym-sazyň sesi gelýän ýeri bolsa bagşyly toý diýen zat bolýa şo diýdi. Bagşyly toý diýen ýer gowy ýer bolýa, şo ýere çagyrylyp geldiňmi, çagyrylmanyň geldiňmi diýip sorap içeri salyp oturan adam-a ýok, barsaň içeri geçirip otur diýerler. Bir çete geçip otyrýaň oňa gyzgyn çaý goýarlar, nahar goýarlar, garnyň-a doýurýaň. Bagşyly toý diýen ýerde kän bir gykylyk galmagal edibermeseň, uly sesiňe gygyrybermeseň sen näme edip otyrsyň diýip soraýan adamam ýok. Ikewara gepleşibermeseň, soňky döwür-ä hezilem bolup gitdi, gepleşseň gepleşibem oturybermeli, göz-ýüzüňe bir aldyrylyp seretip goýarlar, özüňden bilseň-ä bilýäň, bilmeseň arkaýyn gepleşip oturybermeli. Ýaman gowy ýer bolýar şu bagşyly toý diýen. Aňyrdan gelşine şuňa baraýyn-da diýip, saraýyň deňine gelip, Ohho! Bagşy toý bolsa bagşy pulam-a tutulýandyr aýtmyna diýip. Äý bolmasa-da golaýlan wagt daşa çykyp giderin-a diýip, Kerogly gapyň agzyna gelip, Essalawmaleýkim diýip içeri girdi. Bir topar galandarlar eken aýdym aýdyp saz çalyp oturan ekenler dagylar. Geldiňmi diýen adamam ýok, gitdiňmi diýen adamam ýok muňa. Keroglam bir burça geçip oturdy, galandarlar sazyny çaldylar, aýdymyny aýtdylar. Hersi öz saz guralyny tama söýäp goýup, tama söýäp goýup, şuň ýaly nahar çekilip başlady. Öňüne nahar aldy, nahar iýip başlady. Muňa gel, nahar iý diýen adamam ýok. Nähili ýurda dogry geldik aýtdy janym. Nahar iý diýen adam ýok, salamyňa aýlyk alýan adam ýok, gel geç diýen adam ýok. Gepiňi diňleýän adam ýok, niçik boldy aýtdy janym. Bir esewan etse, Ýaňkylaň saz gurallary tama söýegli, tama söýegli dur. Bu saz gurallaryň içinde balaman, surnaý, kerneý, dutar, gyjak, dep, her dürli saz guraly bar eken-dä. Görogly seredip durdy-da, kerneý diýen saz gurala gözi düşdi. Kerneý diýen saz guralyň boýy ýaman ulakan bolýan eken. Üflenen tarapam kiçijik bolup, agyz tarapam ýaman giň bolýan eken name. Sypatyna seredip durup, al, şu sypatyň bilen senden-ä düzüwli ses çykmaly däl senden. Siziň-ä bir çaý-naharyňyzy uçurasam gerek häzir diýip. Şu kerneýi golyga alaga-da üflenen tarapyny agza diräp, Agyz tarapynam petige diräp, daýaw adamyň demem özüňe belli. Şu demi uludan alyp, demi uludan alyp, demi uludan alyp, ras üfläp goýberdi-aý, aýylganç zoňkuldy çykdy, waý çaldy-ha, waý çaldy, waý çaldy-ha, waý çaldy diýip ýere ýapyrylyberdi galandarlar. Içinde birde ýarym sowatly galandar bar eken, kyýamat ahyrda Ysrafyl suruny çalýa diýe şuny çaladymyka diýen diýip ýapyrylyp ýatan. Ýaňky kerneýiň yzyndan surnaý, surnaýyň yzyndan balaman, balamanyň yzyndan dep, depiň yzyndan naý, naýyň yzyndan bulaň dutar gyjagyny alyp, häý, şundan türkmen dutaryny düwünine-de getirip, şeýle bir namalar çalyp, şeýle bir owazlar alyp başlady. Munuň perde basyşyny görüp, kakuw kakyşyny görüp, ses alşyny görüp, oturan galandarlar naharam galdy, çaýam galdy, eý-ho-da, eý-ho, eý-ho-da, eý-ho. Enaýy gelipdir, hä, enaýy gelipdir, enaýy gelipdir, hä, enaýy gelipdir. Gaýry ýurtdan gelen adama enaýy diýen eken-dä olar. Daşyna aýlanyşyp aldylar-a-how, inim, adyňa kim diýerler seniň? Adym Röwşen. Lakamyňy aýt, bizde lakam gowy ýörýär. Lakamym Şagalandar diý. Al Şagalandar inim, seň aslyň nirden bolýar? Eý, şulara türkmen diýseň-ä hezil bermeýär-eý şular. Gel şulara häzirbejanly diýäýin-dä diý. Ýigitler meň aslym häzirbejanly bolýar diý. Al häzirbejanly gardaş, onda sen garyndaş, hossar, Dogan aga ini ýagdaýyň nähili? Al ýigitler soramaly däl zat soraýaňyz mende ne aga bar ne ini bar ne ata bar ne ene bar ne gardaş bar hiç zat ýok bir ýerden ýeke çykan ýigit men diýdi. Biri seredip durtdaý inim ýüzüňe seredende oň ýaly hossarsyz ýigide meňzäňak sen. Ýene biri aýtdy, şo tarapyň gowy eken aýt, birden bir ýakalaşyp melallaşaňda yzyňdan gelip azar berip ýörjegiň-ä ýok eken, sen hossarsyz bolsaň şonuň gowy eken diýen. Diýip, ýigitler derrew daşyna aýlandy munuň. Al inim sen ýaman sazy gowy çalýan ekeniň sen. Sazy gowy çalýaňmy, arasynda aýdym dagam aýdýamyň diýdi. Ýigitler men aýdym aýdýan, ýöne aýdymy häzirbejança aýtmaýan, men türkmençe aýdýan diýdi. Hawa näme üçin? Görogly diýen türkmeniň ýurdunda bendilikde boldum. Öň saz çalýadym, Göroglyň aýdym aýdyşyny gowy görüp, şondan soň dym aýdyma helis bolup, birki nama Göroglyň namalaryndan öwrendim men diýdi. A oň ýaly bolsa bize türkmençe bolsa-da bolýar bir birki nama aýdyp ber diýdi. Ajap bolýa diýip bularyň sazyny goluna alyp türkmen dutaryň düzümine-de getirdi. Ýaňky galandarlaryň içinde biri bar eken, men köp dil bilýän, o dilem bilýän, bu dilem bilýän diýip öwünýän eken nabi. Tomalak daýaw galandar eken-äý, daýaw galandar bäri gel. Senem maňlaýyna geçip otyrýaň, türkmen dilinem bilýän, o dilem bilýän diýip öwünýärdiň. Häzir şu näme aýtsa bize terjime edip berip otyrýaň diýdi. Ajap bolýa diýip o galandaram maňlaýyna geçdi, Göroglam eline dutaryny alyp ýaňky galandarlara seredip, Heý, ýigitler-eý, yşkyň köçesinde pynhan gezerdim. Sabyr edibilmedim özümden boldy. At salardym, duşman bagryn ezerdim, Maňa bir garryja zalymdan boldy. Bir garry kempir gapyllykda bir sazlap gaýtdy ýigitler men häli şoňa awusyny berip men Ýaryşyň köçesinde ýara, ýara, ýary, Pynhan eý gezerdim, Sabr edip bilmän hop özümden boldy. At salardym duşman ýary, bagryny gezerdim, Maňa bir garynja eý zalymdan boldy, Zalymdan boldy, kempirden boldy. Bu yşgyň ýelleri ýary keýpden öter, Göwnüm näme diýse eý söwdügim küýsär. Ursa bag gülüni ýar eý şum hazan getir, Bilbil aýdar maňa ho-ho gülümden boldy, Gel gel gep boldy eý gülümden boldy. Ýar bi belent daglardan ýar eýläle tütürsem, Azap çekip alalarmy eý syndyrsam eý. Balyny iýsem täjin ýar eý tagtyny eý ýandyrsam, Ara aýdar maňa ho-ho balymdan boldy, Gel gel gep boldy eý özümden boldy. Röwşendir bir piriň etegin tutar, Ygtykat eýleýän ho-ho myrada ýeter. Seherler gygyryşyp eý durnalar öter, Durna aýdar maňa ho-ho üýnümden boldy, Üýnümden boldy eý özümden boldy. Röwşen diýr bir piriň etegin tutar ygtykat eýleýän myrada ýeter. Seherler gygyryşar durnalar öter durna aýdar maňa üýnümden boldy, kerogly aýdar maňa özümden boldy bir garryja zalymdan boldy diýip otyr. Oturandan soradylar näme diýip otyr-eý düşündiňmi şuň aýdanlaryna diýip. Oňam türkmençe bilşiniň kän ugry ýok eken. Al ýigitler başyna maýda-çuýda zatdan başladaýy. Ary diýe käwagt, bilbil diýe, gül diýe. Arasynda kempir-zempirem-ä diýip goýberýär. Al ýöne ýigitler bir zady bildim ýaman sowatly eken şy. Başyny maýda-çuýda zatdan başlap soň asmanda uçup barýan durnalar bilen gepleşdi. gepleşip başlady. Durna aýdýa maňa üýnümden boldy diýip durnalar bilen gepleşip otyr. Ýaman sowatly eken bu diýdi. Aý oturanlaram sowatly bolsa bize gerek, hä sowatly bolsa bize gerek. Töweregine aýlanyberdiler, al inim, al Bizi görüp otyryn 40 sany galandar bir adamyň gepi bir adama ýokmyýa bärde diýip. Bir adama beýleki adam gulak asmyýa biziň içimizde baş ýok. Özüň bir daýaw ýigit ekeniň eliň saza gelşip dur diliň söze gelşip dur. Aýdym aýtsaň bagşy saz çalsaň sazanda özüňem bir pälwan sypat özüňem bir sowatly ýigit ekeniň inim kem mahal barybir sowatly başa sowatly başlyga dogry gelemiz ahyr diýip. Şoň üçin bize baş bolsaň nähili bolýa diýip. Al ýigitler şo ýeriňiz bolmyýa hä Maňa baş bol, başlyk bol diýip aýtmaň ýigitler. Özüňiz ýaly galandar bol diýiň, men iki esse işläýin, ýöne maňa baş diýip aýtmaň ýigitler. How nämesinden gorkyňa sen bize baş bol. Ýigitler hemmesini aýtdyryp näme etjeksiňiz şu ýerde maňa? Men siz ýaly galandar bolubereýin ýöne başlyk bol diýip azar bermäň. Näme üçin gorkyňa bir üç-dört sany tanaýanym bardy şolar gowy däl diýip otyr her gepleşip oturan. Aý kelläni agyrtmasaňa sen daýaw ýigit ekeniň özüň baş bola bize diýip. A ýigitler bir baş bolanda başlyk bolanda gepiňe gulak asylsa, il agzyňa baksa, osaň baş bolsaň. Aýdan gepiň ýer tutmany, o oturan ýerde kimiň kimligi belli bolmany, ondan baş bolýam, ondan başlyk bolýam ýigitler. Men bir zat diýsem meniň aýdanym edilip, agzyma bakylyp, Telpek getir diýseň kelle getir iýip duran ýanyňda ýigitler bolsa, ana ozaň baş bolsaň ozaň bolýa ýigitler. Men siziň bilen oň bilen oýlede ýakalaşyp muň bilen beýlede ýakalaşyp iýip ýörsem nädip men size baş bolaýyn diýdi. Meň aýdanym edilýämi baş bolsam? Aýdanyň edilýä aga. Aýdanyň edilmese baş bolup bolmaýa. Al aýdanym edilýän bolsa onda men baş bolýan aýdanym edilýämi edilýä onda men size baş boldum ýigitler. Al sen bolduň ha sen baş bolduň ha başlyk bolduň al ýigitler başlygyň aýdany edilen bolsa meniň size birinji aýtjak zadym bar birinji aýtjak zadym ýigitler Al men baş bolýan bolsam onda ýigitler meň size birinji aýtjak zadym beýdip oba oba aýlanyp gapy gapy aýlanyp Oglan ürküzip, çaga gorkuzyp gezmäňizi goýuň siz diýdi. Haçan görseňem, gaýdýaňyz garyp-gasaryň üstüne, daýhanyň üstüne eňberýäňiz zat tapmasaňyz, bir topar hüjür-zekat bermän ýören baýlar bar-a, şolardan alsaňyz bolmaýarmy aga diýdi. Iş tapmasaňyz daýhanyň üstüne gaýdýaňyz. Al! Men baş gurýan bolsam, ýigitler, onda meň aýdanymy etseňiz, ýörüň yzymyza düşýäňiz diýdi. Şundan yzyna düşüp gaýdyberdiler. Hemişeki hüşür-zekat bermeýän baýlar bardy. Şundan gaýtdylar şolaň üstüne. Hüşür-zekat bermeýänden alaly birinji alsak diýip. Şundan hemişe döw-okarada derwezeden zordan däne çykaryp uzadýan baýlar hemişeki galandarlarmyka diýip döw-okarada däne uzadýarlar, derwezäni çala açyp Göroglan bir gözüni agdaryp kelläni aýlap goýberýär, okara-pokarasy bilen elinden çekip alyp, şu aýlap urýarlar, aşak aşagyny gatýar, üstüni depgiden doldurýarlar. Hä gallahana, dänehana girip, a galladan, däneden haltalary dolduryp, dolduryp basyp alyp gaýdýarlar. Üç güne ýetmän ulakan saraýyň içini örüp goýdular hatarlap galla, däneden ýaňky. Al ýigitler, daýhanlardan-a aljagymyzy aldyk indi. Soňky döwür çopanlaňam çykymy ýok-aý soňky döwür. Indi çopanlaň üstüne gideliň diýdi. Şundan gaýtdylar çopanlaň üstüne, çopanlaň üstüne galmagal düşüpdir arasyna. Eý, baýak galandarlaň arasyna bir galandar gelip goşulypdyr, ýaman biderek-eý o. Hemişeki ýaly deri bereniň bilen, kelleaýak bereniň bilen gaýdýan galandarlar däl olar ýigitler. Şoň üçin şulara sürini bir görkezmäliň diýip, Hersi iki geçiden, üç geçiden ýolugra öňlerinden alyp çykdy. Bulaň-a üstüne barmagam gerek bolmady, ýolugra çöpläp çykdylar. Sanap görseler, 84 sanak geçi bolan eken. Adama iki geçiden boldy, iki geçinem soýup zyýapat etdiler. Şu ýerde maslahat etdiler, indi geçileri kim bakmaly? Men başmy? Hawa sen baş, meň aýdanym edilýämi hawa, o wakyýa bu wakyýa diýen gürrüň bolmaýar bärde. Her günde birimiz bakyp, gezek gelen güni menem bakaýyn diýdi. Ajap bolýar şundan geçileri bakyp başladylar, aý diýseň aýlanyp dur, gün diýseň geçip dur, 39, 40 gün geçip, 41-nji gün Şagalandara-da gezek geldi. Bu geçileri bakaýyn diýip baryp geçi ýatagyň ýanyna bardy, habaryndan ýok geçileň çopanyň çalşanyndan, Çopanyň habaryndan ýok, geçileň oňly ýatyp bakyşyndan. Öň galandarlar geçileri ýatakdan çykaryp goýberýän eken, kimiň ekini bar, kimiň dikini bar, girip garnyny doýrup, soň gelip ýataga girip ýatyberýän eken. Halk biçärede gözi gorkansoň geplemeýän eken, aý bolýar-aý bular Hudaýa ýakyn adamlar diýip goýaýan eken. Aý geçileri aý ýatagyň agzyny açyp goýberdi, onuň ekini, munuň dikini ýugrup başlady, Kerogly ony aýlajak bolýar, beýlä gidýär, muny aýlajak bolýar, eýlä gidýär. Geçi kowalap ýörende ýadap, gara derem boldy. Bir beýik depäň üstüne gelip oturyp oýlandy, Eý, Görogly, Görogly. Heý, Görogly, Görogly, seniň bir ýurtda patyşa bolup ýöreniň kaýda, bäri gelip geçi kowalap ýöreniň kaýda seniň? Men hemişe aksakgallardan eşidýärdim, bir gün geçi bakan adamyň ýedi ýyl akylyna zyýan ýetýär diýip. Bir rowaýatda 9 ýyl diýen ýerem bar. Al, emma siziň aýlanmaýşyňyzy gördüm. Ak söwdüň hadasy ejizräk bolýar diýip, şundan gara söwdüň hadasyndan döw balaga-da. Şundan aýlap salyp başlady, boýny diýmedi, gözi diýmedi, tumşugy diýmedi, ýüzi diýmedi. Rat daýaw aýlap saly geçilen näm daýawraga bä diýäýe diýmedigem agyp düşüp ýatyr. Hemme geçin tekizläp, iki sany daýaw geçin gulagyndan tutup bägirdip süýräp gaýtdy. Galandarlar daşary çykdy, ala gykylyk munuň sesine, Aý, şagalandar näme boldy? Namart ekeniňizler ýigitler, aýtsaňyzlar bolmaýamy obada gurt kän, möjek kän diýip. Goýun geçileri alyp, dagyň etegine ýapyň ýüzünde ot kän diýip ýarmaşdyryp goýberdim, aňyrdan bir möjek çozdy, zordan özi iki geçime ýabşyp galdym diýdi. Biri aýtdy, aý jypdyrda-ow şu ýerde diýdi. Ýene biri aýtdy, ýogadyk gelen bolmaly diýdi. Gorkagrak biri aýtdy, näme etse şeýtsin-ow, öz gazanan zat siziň näme işiňiz diýdi. Aý, garaz, ala-galmagal boldular. Göroglyň geçilerini iýjek, indi nädip iýmeli muny? Biri aýtdy, al şagalandar, sen biziň başymyz, hawa, şuny ýaly gyş düşen wagty işiňem azrak wagty gürrüň ýaran diýip bir zat bolýar bizde diýdi. Gürrüň ýaran näme bolýar? Her altynjy gün bir adam gürrüň berýär diýdi. Ozaň Biri han bolýa, ozam han nädýä? Han diýeniň gürrüňiň başynda bir gürrüň berýä, soňunda bir gürrüň berýä diýip. Beh. Ozam han kim bolýa? Han sen bolýaň. Onda hanyň aýdany edilýämi? Hawa. Onda ýigitler men hepdede bir güne garaşyp ýörün men her altynjy güne diýip. Ýaman işim kän meň diýip. Şoň üçin ertir ir bilen turýaň, erte namazdan soň biriň gürrüň berýäň, guşluk çaý biriň gürrüň berýäň. Öýle biriň gürrüň, günortan biriň gürrüň berýäň, öýle namazdan soň biriň gürrüň berýäň. Agşam biriň gürrüň berýäň, ýassydan soňam şu günler gije uzak bolýa ýaman ýürek sirleýä ýassydan soňam biriň gürrüň berýäň diýdi. Aý gepiň keltesi günde alty gürrüňden bäş gürrüňden iýip ýaňky galandarlaň gazananyny bir çetden tükelläp gelýädä. Iň soň aýlanyp ýene özüne gezek geldi galandarlar ýüzüni sallaşyp otyr. Görogly galandarlara gözläp eý galandarlar. Näme ýüzüňizi salýaňyz? Öz gazanan zadyňyzy özüňiz iýip ýörsüňiz-ä, nämä ýüzüňizi salýaňyz? Gazananyňyzy iýseňiz oňa şükür ediň, öz gazananyňyzy özüňiz iýseňiz oňa şükür ediň. Bu mal-dünýe diýen zady muny gazanýaň, gazanýaň. Özüňe nesip edende özüň iýseň iýäýýäň. Iýibilmeseňem soň gazanandan soň galansoň oň kimiň iýjegi belli däl oň ýigitler. Şoň üçin gazanan wagtyňyz iýeliň, içeliň, begler ömür geler geçer bir gün. Tagbyr gördüm zamanany, bize syryn açar bu gün diýip begler garasyn Düşer bir güne, düşer bir güne. bilen gaýdyberdi. Görogly galandarlaň üstünde bolan bolup, galandarlaň ýanynda 40 günläp gezen bolup, ýurduň niresinden gelmeli, galaň haýsy ýerinden ýakyn ýol bar, haýsy ýeri gaçmaga oňaýly, çopanlaň üstüne giden bolup, daýhanlaň üstüne aýlanan bolup, galaň daşyny gowy öwrenen eken. Indi galaň daşyny öwrendim, indi galaň içini öwrenmeli. Galaň içini öwrenmek üçin birinji niräni öwrenmeli? Bazary öwrenmeli, hemme gep bazarda bolýar. Şundan gelşine bazaryň çetinden girse, bir aksakgal baba otyr, sypatyna seredenden bildim, meger ki, bu ýurduň adamy däl sen, häzirbejanly bolsaň gerek diýip, babany görüp, häzirbejan dilinde salam berdi. Essalawmaleýkim, ata, waleýkim esselam, oglum. How, oglum, sen häzirbejanlymy? Hawa, ata, men häzirbejanly. Aksakgal ylgap gelip Göroglynyň boýnundan gujaklap, Göroglyny bir gezek ogşady, Görogly Göroglyny aksakgal bir ogşady, Görogly ony şapbyldadyp iki gezek ogşaýar. Ata, sen häzirbejanly bolsaň, menem häzirbejanly. Häzirbejanlylar ogşaşyp salamlaşar eken. Emma, oglum, sen nire, bärleri nire? Äý, ata, ýetimlik gursun, ýekelik gursun, ýalňyzlyk gursun. Barara ýer ýok, batara köl ýok. Ynha, haýsy ýerde günüm batsa, günümiň batan ýerinde uklap, günümiň dogan ýerinden örüp, ýorganym-a gaty ýer, hawa, düşegim-ä gaty ýer, ýorganymam asman bilen ýyldyz, şo ortalykda mende hiç zat ýok. Ata, bir ýeke ýalňy diýip, oglum, ýüzüňe sereden-dä, mun ýaly hossarsyz adama meňzäňä dedi oglum. On ýaly hiç zadyň ýok bolsa, hossaryň ýok bolsa, meniňem birje gyzym bar, oglum ýok, maňa ogul bolýamyň? Wah, ata, seň ogluň bolýan-da men diýdi. Aý, şundan ýaňkyň elinden tutup alyp gaýtdy, guşluk bolmaka öýüne geldi, kempir aýtdy, Aksakgal, ýaman bazardan çakgyn geldiň, bu gün söwda bolmadymy? Kempir söwdaň ulakanyny edip geldim bu gün. Şu Alladan ogul diledik bermedi, ogul diledik bermedi, berjek bolsa goýun goltugynda kän eken. Tap ýetişip duran ogul berip oturyberdi, ne ösdürmeli däl, iýdirip-içirmeli däl, ulaltmaly däl, özi işe ýarap, özi gazanç gazanyp getirip oturjak taýynjak ogul berip oturyberdi bize. O aksakgal ogul alanda her dürli şertleri bar onuň, boýun bolup aldyňmy, näme şerti bar onuň? Erkek adam ogul perzent alsa ýedi öwladan and içmeli bolýar diýýär. Aý, ony eglemýäs diýip, derrew and içdi, Keroglan and iç diýdi, olam and içen boldy. Al, ine, munam bitirdik. Al, kempir indi Bu iş bitdi, aýal maşgala ogul perzent alsa näme etmeli? Al, aksakgal aýal maşgala ogul perzent alsa eteginden salyp ýakasyndan çykarmaly, ýakasyndan salyp eteginden çykarmaly. Beh, kempir şo ýeriň bir hiliräk eken-aý. Muň gözüne seret-ä, muň gözi ýanyp dur, etege bir salsa soň yzyna çykaryp bolarmy? Aý, garaz emelläp bir bir zat edip alarsaňa şuny ogul perzent edip diýip, garaz bir rowaýata iltäp ogul perzent edip aldylar. Hemme meýdanda işläp beren wagty jaýyň aýnasyny garaldyp içerde ýatyýa. Hemme aýak ýygnap gijäň ýaryndan soňam daşary çykyp gidýä. Aksakgal aýtdy bir düzüwli perzente dogry gelmez men. Gündiz ýatyp gije gezýän adam halamaýadym özüm. Emma günlerde bir gün gapdal bilen bazara gitdi, bazar söwdany gutaryp yza gelşine lokum bir saraýyň deňine gelende oglum şu ýerde gykylyk etme, sykylyk çalma, aýagyňy ýere urma, asgyrma, üsgürme. How ata ne bela ediberdiň, bärde näme bar? Şu saraýy görýämiň howwa? Göroglyň gyratyny bir kempir ogurlady diýip eşitdiňmi? Hawa, ata eşitdim-ä şu Nişapurdan bir kempir Göroglyň gyratyny ogurlady diýip. Ine şu kempir gyraty şu jaýda saklaýar diýdi. Oh-ho, şu taýmy şo? Hawa, şomy şo, şo-şo, hä. Seredip gaýdyberdi. Agşam ýene aýak ýygnanandan soň Görogly gijäň ýaryna çykyp gaýtdy. Garawullar uklap ýatandyr-da, iňlär siňek ýok. Äý, derwezeden aşylyk geçse aýtşy ýaly garawullar uklap ýatyr-da. Emma şundan Gyratyň baglaly jaýyna garşyn gaýdyberdi. Gyratyň baglaly jaýyna gelip, saraýyň içinden Gyratyň ýanyna gelip içeri girip görse, Gyrat jenewür bir ýyllap eýesinden aýrylansoň otunam iýmän, iýminem iýmän, aglaý-aglaý gözýaşy ýüzünde gatap giden eken. Horlanmakdan ýaňa kümpüşlerinden torba asybermelem bolan eken Gyratyň. Öňünden geleni gapyp, yzyndan geleni depip, dört ýerinden tanap bilenem baglap goýan ekenler. Görogly Gyraty muny ýaly hor-zar halda görmedik. Gyratyny görende biygtyýar gözlere ýaş gelip, ylgap gelip Gyratyň boýnundan gujaklap, Wah, hanym Gyrat, janym Gyrat, ne beýle agyr günlere düşdüň diýen wagtynda, Gyrat Göroglynam tanaman agzyny açyp üstüne topulyberdi dagy. Äý, Gyratym, sen meni tanaman üstüme topulyp durmyň, ýa tanap meni günäkär saýyp üstüme topulyp durmyň? Men-ä bu zatlary bilgeşlin etdim, bu zatlaryň bary takdyry ezeldir. Bolmaly zatdyr, ine meniňem bir ýyllap diwana bolup, sergezdan bolup, ilden-ýurtdan aýrylyp, ynha meňem bolup ýörşüm, gapy-gapy entäp aýlanyp, sen diýip bolup ýörşüm şu meň bir ýyl bäri. Näge meni günäkär saýýasyň, ynha meniň bolup ýörşüm, ilden-ýurtdan aýrylyp bir ýyllap. Men Alladan ogul dilemäni başda-da seni diledim-ä, sen näge meni günäkär saýýasyň diýip. Gyratyna gözläp, seni diýip geldim Çandybilimden, isledigim, soradygym Gyrat sen. Bir ýyl boldy aýra düşdüm ilimden, isledigim, besledigim Gyrat sen diýip, bäş keleme gaýtdym, gör başlap. Ýaşulular howlukmasaňyz iki aýdymlyk ýeri bar şony aýdyp bereýinmi ýa siz howluksaňyz. Seni bilip dag başyna çykardym, At salybam duşman tugun ýakardym, Getiren kempiriň öýüni ýykardym, Isledigimi, soradygymy gyratym Öz taýatym. Görogly aýdar arman bolupdyr maňa Bir Alladan perman bolupdyr maňa Gyýratym bardymy aýdaýyn saňa Isledigim bersedigim eý Haýatym boýy. Meseldeşim, hem syrdaşym, deňi-duşum eý, gyýratym gel, öz atym gel eý, haýatym. Kerogly aýdar arman bolupdyr maňa bir Alladan perman bolupdyr maňa. Gyratym arzymy aýdaýyn saňa isledigim soradygym gyrat sen. Eýesini deminden tanap gyrat jenewür boýnuny silkip gözünden ýaş akdyryberdi. Gyratyň baglagyl tanaplarynyň üç sanyny kesip aýyryp Görogly. Burçda duran arpadan körpeden öňüne süýşürdi gyrat süýnüp sarkyp otuny iýmini alyberdi. Enşalla ýakyn günlerde seni alaryn diýip, Gyratyň sagrysyny sypap Görogly çykyp gaýdyberdi. Görse garawullar uklap ýatyr, ras şuňňal saçagyň üstünde mele myssyk nanyň üstünde berroguzyň ýahna göşi duran eken-dä. Äý, size gelişmeýär bu garry adamyň dişine hama ýakan mamam bilen babam äkideýin diýip, saçagy bilen dolap alyp gaýdyberdi. Gijäň ýarynda gelip gapyny kakdy. Aksakgal hoňňurdap gapyny açdy. Düzüwli adam näleý seniň. Şu gündiz ýatyp gije gezýäň, haçanam bolsa başyma bir bela bolýaň sen diýip. Şundan gapyny açandan Ata, size nahar getirdim diýdi. Niçe ýyl bäri tagam agzyna degip görmän eken. Ýaňky aksakgal etiň tagamyny alandan, siňek gapjak gurbaga ýalak bolup agzyny hapbyldadyberdi. Agzynda-da bir dişi ýok, aksakgal özüňe belli. Pah, pah! Äý, kempir balamyz gelipdir, oglumyz gelipdir, özem bize nahar getiripdir. Nahary orta alyp iki sany garry gowy garnyny doýurdy. Gündiz bazara gitseň, gije ýaman boljak däl ekeniň sen. Ertirem bazara gideýin diýip, ertesi günem bazara gitdim indi. Ertesi günem bazardan çykyp, bazary sowup gelýän wagtynda, Häý, ýoldan sowulyň, gyra gaçyň! Eýlä süýşüň, hä, beýlä süýşüň boluberdi. Görogly, Aý, düşünse-de düşünmeýän kişi bolup, Ata näme diýer-äý bular diýdi. Näme üçin ýoldan sowul diýip aýdýar? Sorag berdim, ýa sowul diýse sowulmaly, gaç diýse gaçmaly. Derrew gaç diýdi ýoldan sowul diýdi. Ýoldan sowulyp, ýoly açdylar, bir esewan etse bir ak maýany bezäpdirler. Üstünde baýaky kempir. Geýnibilenini geýnipdir, dakynybileninem dakynypdyr ýaňky kempir. A belent topbynam geýen eken. Tylla desseli ikiýüzli hanjaram biline gysdyryp, hanjaryňam dessesi ulakan bolansoň gulagyndanam ýokaryk çykyp dur. Daş-töweregem adamdan doly. Kerogly muny gördi, görendenem tanady. Tanasa-da tanamaýan kişi bolup, Ata, O kempir ne bela sylaberýärler-eý ony. Ýa obaňyzda abraýlyrak biriniň ejesi mo ne bela hondan bärde diýýärler. Eý oglum özüň-ä bir ýagşy ýigit-de käwagt bu bolgusyz-bolgusyz gepläp goýberýäň-äý sen. Eje näme işlesin, ömründe towugyna gan degen kempir däl-ä ol. Onda ne bela sylaýarlar ony. Ömründe salançaň bagy çek bolan-a ol. Onda ne bela ediberýärler ahyryn ony. O Göroglyň gyratyny bir kempir baglady diýip eşdeňakmy, hawa? Şo kempir da şo, hä, şomy şo, howwa, şo şo. Töwereginde bir topar kişi böküp ýör, a böküp ýörenlere nämeler diýerler? Böküp ýörenlere şatyrlar diýerler oglum. Aý, menem baryp şo şatyrlaryň ýanyna baryp bökübersem ata dogry gelmeýärmi? Oglum sen şatyrçylygam oňarýarmyň? Baý-bo, ata, men maňa o kär boldy, bu kär eken, o kär eken diýip kär saýlap durmaýan men. Haýsy kär düşewüntli bolsa ondan oňa geçip gidiberýän men. Kär saýlamaýan. Derrew aksakgal şatyr tanşy adamyň geýimlerini getirip berdiler. Aý kijigräk boldy, kijigem bolsa ýaňkyny geýip baryp böküp başlady. Göroglyam daýaw göwre özüňe belli, dogry gelen ýerinde-de bökaýýa, dogry gelmeýän ýerinde-de bökaýýa. Her bökende ýer sarsyp ala tozan bolup gidýär. Kempir gapdalyndakydan sorady, Eý, Soňra gelip daýaw biri goşulyşyp böküp başlady, Tanadyňyzmy, kim-äý o? Gapdalyndakam tananak, tanamasa-da kempire ýaran bilse armany ýok, Mamajan seň zatdan habaryň ýok. Indi patyşaň hyzmatyndanam gaçyp seň hyzmatyňa gelip başladylar. Saňa hyzmat edibileniň armany ýok mamajan, siňegem öle gonýa diýe, siňegem bala gonýa diýe mamajan. Her kim saňa hyzmat etjek, indi patyşaň hyzmatyndanam gaçyp seň hyzmatyňa gelip başladylar. Kempir oturan ýerinden gözüni ýumup göwün ýüwürtdi, Wah, wah, şu Gyraty 20 ýyl gijä galyp baglan ekenim-dä şuny. Şundan 20 ýyl öň baglan bolamda dagy, öňümde kän kişini bökdürjek ekenim men diýdi. Şo göwün ýüwürde, göwün ýüwürde gelip, galasyna gelip girdi, Gyratyň ýanyna gelip görse, Gyrat ýalpyldap dur-da. Gyratyň ýanyna bir-ä gelen bolmaly, kim geldi, äý biziň habarymyz ýok, özümiz gözläp otyrys, hiç kimem gelenak diýýär. Uklap galdyk, bilemizak diýse, kellesi alynjak, hergiz boýun alýamy garawullar. Derrew patyşa baryp aýtdy, äý, derrew, men özüme seretmesem birneme ýaraman ýörün, Gyrat bakmaga başga adam tap. Äý, sen özüňe serediber, mama jan diýdi. Gala gelip derwezäni mäkäm ýapyň. Içeri yns-jyns girmesin diýdi. Derwezäni mäkäm ýapdylar, habary ýok, gelmeli adam eýýäm şatyrlar bilen goşulyşyp girip gidenler. Emma Görogly begiň ýaňky şatyrlar hemmesi aýtdy, al, sen soňky gelen şatyr bäri gel-eý. Sen günortan bazardan soň böküp başladyň, biz azandan bäri böküp ýördük. Şoň üçin biz uklap turýançak nahar bişirýäň sen diýdi. Aý, muňa-da geregem şo dödi. Olar ýatdy, Keroglam nahar bişirmek üçin Rabberoglynyň göşünden, şundan, şaladan, kebapdan bişirip başlap, Olar da günuzak gün böküp ýören adam kelläni ýassyga goýandan uklap galdy. Keroglam gowy diýibem garnyny doýurdy. Ind-ä bir çen bolandyr Alla diýip kempiriň ýatan saraýyna garşyn gaýdyberdi. Kempiriň ýatan saraýyna gelip içeri girse kempiriň ýatyşam patyşalykdan kem däl eken. Ortada ýok zat ýok. Her dürli naz-nygmat. Ojakda ot diýseň ýanyp dur. Sazagyň közünem bärräk çekip hak setgäň üstüne berre guzyň gapyrgasynam goýan eken. Gapyrga-da ýagly bolansoň ýagam közüň üstüne damyp birneme otagyň içine ýaňky Tütsäň iýsem ýaýran eken. Jaýyň aýnasynam garaldyp goýan eken, gün düşmesin diýip, çalaja gün gelip ýagty bolsun diýip, bir burçunam açyk goýan eken. Görogly ýagtydan gelip garaňkydakan gözi almarak durdy. Aý, gowy, gözi öwrenişenden soň esewan etse, ynha, ojagyň başynda her dürli naz-nygmat, ortada bir jam doly meý dur. Oň aňry ýüzünde, ojagyň aňry ýüzünde kempir ýatyr, üstüne ýukajyk mahmalam ýapyrypdyr, bärden gözleseň öň tarap, aý tarap, art tarap, aý tarap biler ýaly däl. Görogly seredip durupda meý diýen zat, şerap diýen zady muny gadyryny bilýänem içen boldy, gadyryny bilmeýänem içen boldy muny. Meý şerap içenden soň, meý mes bolmajak bolsaň, meý şerap içenden soň beýdip burça geçip tükgerip ýatjak bolsaň içip näme etjek ahyryn. Bir şerap diýen zady içenden soň adam diýeniň bir meý mes bolmajak bolsaň, Gykylyk galmagal etmejek bolsaň, bagşy aýdyp otyrka ikowara gepleşip oturmajak bolsaň, öýüňe baryp aýalyň bilen melallaşmajak bolsaň, içip näme etjek ahyryn ony? Gadyryny bilýänem içen boldy, muny gadyryny bilmeýänem içen boldy diýip. Ýaňky şeraby alyp Görogly başyga çekdi. Bir ýyllap muň ýaly şerabam içmänsoň, kempiriň meýem patyşalykdan ýaman daýaw bolmaga çemli kellä dyrmaşyp başlady. Bärden seredip gözledi, kempiriňem üstüne ýukaşyk mahmal. Indi muň janym haýsy tarapyndan barsam dogry gelerkäraý. Äý şu otagyň içinde mama ikimizden başga hiç kim ýog-a. Baryp görübereýin-dä. Birden tersräk tarapdan barsam eýlä-beýlä aýraşdyrybererin dary. Usuljak bilen mahmaly ýokaryk göterdi, kempir ýatan ýerinden gygyrdy, Kim aýtdy bimahal çakda ters tarapdan şemal getirip beren diýip. Kerogly aýtdy, Mama jan men ters tarapdan şemal getiremak, şemal gelen ýerleň gaýyny ýapmaga geldim sen diýip. Göroglyň sesini eşidenden kempir bök turdy ýerinden. Wah, oglum Kerogly asyl senmidiň, wah kösenmeseň boljak eken, kösenmeseň özüm baraýyn diýip otyrdym. Ýa mama seni kösemäýin garry adam diýip özüm geldim. Oglum bir Kesele duşduňyz, uklap galdyňyz, bir derman berensoň, şunça oýarjak boldum, oýanmadyň, bir ak sakgal babaň bar, düýşüme girip ýatyrmady. Şu düýşüme giriberdi, gowy düýş däldiginem bildim. Ýaş wagtymam hyzmat edip hezil beremakdym oňa, gitmäkä bir yrzalaşyp galaýyn diýip, senden jogap alyp gaýtjak boldum, sen oýanmadyň, gyratyňy münüp gaýdadym, osam eşek münüp gaýtsaň wagty bilen ýetişip boljak däl, gyraty münüp gaýdadym osam. Al oglum nesibe diýip bir zat bolýan eken, ýöne nesibäňde ýok bolsa at münmek däl, her zat münseňem ýetişmeýän ekeniň. Gyraty münibem gelsem gelende ýan babyň tapbat bolan eken. Ozaň üçi geçsin diýip garaşdym, ýedisi geçsin diýip garaşdym, soň kyrky geçsin diýip garaşdym. Aý soň garaşdym ýördüm, näme bir gün gideýin diýsem, obada bir molla bar, şu gün sähet dogry gelmeýär diýip aýtdy. Ozaň muň aýdanyny edip o gezek garaşdym. Ozaň soň ýene birinden sorasam öňünde ýyldyz bar diýip aýtdy. Aý soň bir ýaşrak bir molla sataşdym, gyjakçy ýarak boldum, sähet ýok, ýyldyz oňa meňzeş zat ýok-ow musulmançylykda, ol öňki çykan zatlar ol. Hawa. Hudaň beren günüň hemmesi sähetdi, birden göwnüňe getirseň şu çarşenbe gün çar ýana diýip çarşenbe gün gidiber, öňümde ýyldyz bardyr diýip pikir etseň topbyňy çala gyşyk geýde barýan tarapyňa ýöre şonda hiç zat bolmaýar dogry gidýär diýip. Şoň aýdanyny edip şu çarşenbede gideýin diýip otyrdym diýdi. Aý ýa garry adam kösemäýin diýip özüm geldim mamajan. O, oglum seň diliň bir zat diýýär, gözüň başga zat diýip dur-aý seň oglum. Näme diýjek bolýaň sen? Diýen zadymy bir saz bilen aýdyp bereýin saňa diýip, mamanyň dyzyndan Kerogly dyzy bilen basyp oturdy, burçda 18 perdeli dutaram duran eken kempiriň. Gyzylbaş dutar. Munam alagada türkmen dutaryň düzügine getirip, perdelerini süpürişdirip, owa. Kirişlerini çekip, kempiriň dyzyndan dyzy bilenem basyp, eý mama, gumuň içinde agzyň gum garbap, Çölüň içinde bulaşyp ýatan wagtyň ölamasyn diýip seni ilime ertip, ýurduma ertip, törümden orun berip seni mamam diýip sylap seni iýmedigimi iýdirip, geýmedigimi geýdirip iň soňundan ýetip gaýdanaňam şu boldum sen. Indi seni bir ediberjeklem bar meň diýip, kempiriň dyzyndan dyzy bilen basyp, Çandybile alyp bardym garyp görüp mama seni. Haýyr edip engam berip erk etdim dükana seni. Gyratymy nirde goýduň tapmasym deriňi soýdum. Gazap bilen gözüň oýup, Öldüren mama seni. Çandybil'e ýaly bardym, Çandybil'e alyp bardym, garyp görüp mama seni. Aleý, garyp görüp mama seni. Haýyr edip engam berip erkendim dükana seni, erkendim dükana seni. Heý, heý, erkendim dükana seni. Şatyr bolup ýoluň tutup, şatyr bolup ýoluň tutup, gany bolup gitdim baty, gany bolup gitdim baty. Gulagyňy burnuňy kesip gyrtwaý jahana seni, gyrtwaý jahana seni. Heý, heý, gyrtwaý jahana seni. Düşünmediň meň oýnuma, düşünmediň meň oýnuma, girmenem garry goýnuma. Aleý, girmenem garry goýnuma. Guşagyň orap boýnuňa aýlaryn eýwana seni, aýlaryn eýwana seni. Aleý, aýlaryn eýwana seni. Şuňa saýraýan dillerim, şuňa saýraýan dillerim, geldilerim, geldilerim, gaýraty tutan ellerim, gaýraty tutan ellerim. Indi bet boldy ýollaryň, öldürerin mama seni, öldürerin mama seni. Heý, heý, öldürerin mama seni. Kerogly tapdym geregim indi sowady ýüregim. Aleý indi sowady ýüregim. Gaýratym bar diregim ol ýetire tana meni ol ýetire tana meni. Heý heý ol ýetire tana meni. Aleý. kempir tapyp munam dep kylyp gyratynam golyga salyp maksat myradyna ýetsin. Ýagşy etgeý myrady emaň adyny öde udagap näme jok hemme etgeý myrada şu oturan uly kişemmäň maksat myradyňa ýet. Süleýmanyň tagtyny paýhamberiň bagtyny berip gelin aýak uçup hyzmat buýrup agtyk çowluk toýlara hudaý ýetirip her kimiň ýygnan ýygşany şuny ýaly toýlara buýurgaý bismillah Allahu Göreş bar göreşi Göreş bar diýýär şular göreş. Sag bol, sag bol. Sag boluň ýaşulular, sag boluň. Allah Sag boluň.